yoluna. Assalamu alaykum hormatly Türkmen FM sahifasının görücüleri ve Türkmen radyosunun dinleyicileri. Bizler bugün Sahavat Sıfrası bernamesi arkalı Jowzjan vilayetinin Kanjıga obasında bir kembagal maşgalanın kış faslında soğuk günlerde yeter yetmezli yaşayış durmuşunu öğrenip bu kembagal maşgalanın haberini alıp Türkmen radyosunun Sahavat Sıfrası adlı bernamesi bilen hormatly aziz dostumuz Qurban Gelde Yalqabi'nin iberen yardımlarına vasile bolduk. Uwa aziz, garipparvar ve yürekkuyer sahavatmen kişiler. Sizi bizde eğer bar bolsa, elimizde barıca ve kuvatımız yetince bir-birege el berip, gelin sahavat süfrasına garip halkımız için ve onların elini tutmak için yazalım. Soğuk geceler, yoksuz, aç yatyon, hatta haftada bir gece gazanı kaynamyon, maşgalalar kâr. Gelin, sahavat sıfrasını qoldab, savab kasesinden sahmanın. Bismillahirrahmanirrahim. Halağınıza var. Yatlap yoklap gelipsiniz, kuvum ekeniniz biller. Müşkillerimiz sol özümüzden qarrıyın bir qarrımama var. Başka işler yani yok. Kışlarım katı geldi, otur sana. Halağınıza var, birin mün olsun mün. Ağlamı demedip, her nahar dedik gelin. Tekliflerinizi baksız edin, Müslüman doğanlarsın yani bize kömek geldi. Hana sabat bolsun, herine bereket tapsın. Teşekkür özüňizden ýaşlagymyz. Bir familde näşe nefer ýaşaýarsyňyz we özüňizden başga hem şöyle işläp zat getirýäni hostaryňyz barmy? Şol barada aýdyp geçseňiz. Hostar bolsa bir ogul bardy, olanmasa ýüsinde, olmasa taşlak gitdi, bir neberamiz bar. Inde olan bilemiz ýok haýsy ýerde. Ondan hem kemay yok. Biz yerseka işläýeldiysek biz ayak bolan yok. Näse ayağım bolsa soğuk düştü bara beter boldu. Olmasa hajatymyza barıp gelýärdik. Bir şäher päri barıp gelýärdik. Bir dost ýary görýärdik. Şöyle indi bolsa bir hasa, bir özümüz hanaňyza bar sizler teklip görüp gelipdiňiz. Sizler hem bereket tapyň. Hastaky kuvumlardan bereket tapsın, yani iyişigimden akelip, şundan emettiňiz, mün yaşasın. Bir ýigidimiz Qurban Geldijan özüňizden men şöyle kömek ibertdir we bizler o tarikadan Radio Türkmen FM tarafından bizler bu Sahavat Sıfrası gepleşik atly ýanyňyza geldik. İnşallah hetmen ol dostlarymyza ýene hem so kömeklerine garaşýat. İnşallah ýene özüňize getirip bereriz diýip. Şabar bereket tapyňsyn ýani ýartlak gelip nemetdiňiz kynçylyk günde mana şükür hemme razym bolsulyk etdiňiz. Zahmat çekdiňiz. Neken beýi da mundan hem ziyaret etsin. Kowumlara mundan ziyaret etsin. Şol wagtda ýartlapdyr, ýoklapdyr, gelipdir. Uzak illerden musafir ildaşları tarafından gelen şöyle kömekler bizlere bir garip aýla getirdik. İnşallah ýene hem egerde sizler şöyle garip aýlalara gyşyň gününde gynçylyk famillere ýardamlyk etmek isleýäsiňiz billerin Facebook sähifamyza hetmen özleriňizde aýdyp geçerdi. İnşallah şu tarikadan hetmen sizler şöyle garip aýlalara ýardamlyklaryňyzy bildirmek isleseňiz hetmen bizle bile habarlaşyp bilersiňiz. Onlara birimin bolsun, milyon bolsun, milyona milyar bolsun, her ne yaman günü görmesin, bundan beter ziyaret ulaşan Allah.